asırdan, 5 asırdan soň yine 4 asırdan, 5 asırdan soň tutulmaly bolsa 5 başyň ady. Şol 5'in birisi özüň bolarsyň, özüň barsyň jep baraganyr ýady. Şol 5'in birisi özüň bolarsyň, özüň barsyň jep baraganyr ýady. Yine 40 asırdan, 100 asırdan soň tutulmaly bolsa 3 başyň ady. Şol 3'ün birisi özüň bolarsyň, özüň barsyň jep baraganyr ýady. Şol 3'ün birisi özüň bolarsyň, özüň barsyň jep baraganyr ýady. Yine 40 asırdan, 10 asırdan soň tutulmaly bolsa bir başyň ady. Şol bir başy seniň özüň bolarsyň, özüň barsyň jep baraganyr ýady. Şol bir başy seniň özüň bolarsyň, özüň barsyň jep baraganyr ýady. Yine 40 asırdan, 100 asırdan soň dünýäden ýetäýse bar başyň ady. Başysy ilenemil barmydy, büküp durur jep baraganyr ýady. Başysy ilenemil barmydy, büküp durur jep baraganyr ýady. Özüň barsyň jep baraganyr ýady. Özüň barsyň jep baraganyr ýady.